Keşi bahaçylyk bilen. Bahaçylyk kesen şu gün küllen köp adamlary dile çökerdigini, şu bahaçylyklary bilen gafy-gafy aýlanyp, dükän bi dükän aýlanyp, inälekim biziň mowludhanymyz bar diýip, şu halafy mezhep, henefi mezhebiň tersine bolan mowludhanyny jamaada terwis bermeklige nagadarha başyky musulman doganlary bihut harja goýýarlar. We şo taýdan ki men gözüm bilen görüpdim ki şi musulman doganlaň maly, jany, wagty Henefi mezhebiň tersine bolan Mowludhanyň hakynda serf bolupdy. Şo taýdan bu-da bize bir wezife-i şer'i ki bu meseläni näme açyklap-da düşündirmekdik. Eý kaşki şi halafy mezhebi Henefi bolýan Mowludhany edilýän harçlar şony obaň garyplaryna berilsedi. Obaň garyplaryna beripdi sen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň ruhuna sogap bagş edilsedi. Eger maksat baragyň sogap bagyşlamaklyk bolsa, owlawiýetlerde näme? Şu obaň garyplary bar. Adamlar iba ol aýdan ol aýa ýaranasyny süýnderip näme etýärler? O ýarana eltýärler. Bäzen görýärsiň ki, şu ýaranaň özde şolaň zendigine kim gelip ondan mundan gard alyp, ýaranada gelenine bererin diýip tebarakyň bir-birini umydwar etmekligi bar. Eý kaşke şol edilýän harçlary Pygamber Hudaýsaň ruhuna bagyşlamaklygyň sogaby hiç bir irady ýok. Şo zatlary harç edilip tebarahym Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ruhuna bagyşlansa beter gowy bolardy. Ýa şu milliardy harçlary jawan oglanlaň toýlaryna, ýa jehiziýe tapman ýeren barahym gyz oglanlaň barahym zindigisine, ýa bimarstana girip, bimarstana meriz bolup ýatyp, şu suratyny şoň harjyny tapyp bilmän ýeren adamlara berilse, we şo parym danyş-amuzlar eke öz harçlaryny tapyp bilmän gezip ýerlere, şolara berilse, ýa jawan oglanlar eke nagadar ha bikar gezip ýerler, we şo parym bikarlygyň üsti bilen ölülmän gezip ýerler, şu milliardy harçlary ki der tule sal bina muluthany fakat Türkmenistanyň özünde-de älem jahanda şu zatlar harç edilip du, şo ýaňky aýdylan ýerlere berilipde, şoň sogabyny Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň ruhuna bagyş edilsedi, sen özüň aýt musulman dogan wyždanan haýsy birişiň owlewiýetdi? Şu üýşmeleň çaşmalaň edip barahym, eger ferzen şu jelese dogry-da bolsa, ferezen eger şu jelese dogry-da bolsa, ki Henefi mezhepde şundan tutulýan jelese dogry däl, ondan owlewiýetde aýa ýaňky aýdylan zatlar bolupdy barahym şu zatlar harz edilse, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň ruhy mundan beterräk, gowrak, beter köpräk barahym hoş bolardymy ýa bolmardy musulman dogan? Ýaňky aýdylan zatlar jamaada bir ulakan-ulakan muşkilatlar eke, şu günki günüň biziň jawanlarymyz şo bilen dest-bi-geriban.